Okuyan goşgulan öz sesiňmi diýip sora berýäňiz. Mehriban doganlar, ine men şutaýdy, häzir öz sesimden goşgu okap berjek. Soňam artistçylykdan öýkünip berjek. Agay diýene şu geçen bensiýe mallym balam. Agtajagym diýene ine jannydy sen diýdi, içiňe sýanlar diýdi. Hawa balam içime sýanlar diýsem, maňa bir telefon ýetirip berdi, telefon. Yüzünden şey dip geçirýän ory eýlek beýlek geçýär. Maňa bu internetin emosyny ödüp berdi. Agay diýene hakyt diýene inanmarsyň goýdy. Hakyt daga Allah can, Hudaý can men aýtdym geň taň görem mok diýdim goýu. Salam seni, süýýän seni. Şeýtirip oňşap duran da uğratýarlar. Men aýtdym sen ata babaň gorsun diýdim. Ýanyma geleýsen diýdim. Ayak ýolmuň ýerinde de durup bilmersiňiz diýdim. Artyp balany semna bir grupga diýip mirzat bar ekene. Towe saprallah, Hudaý saklasyn goýup mene towe. Ýöne bular maňa ýöne eýle beýle süýýän zat diýip dagy ýüregimi redip ennamy degdiretip barýarlar agyw. Men nagy köpüsine dagy bor diýäýesim gelýär, Hudaý saklasyn tow etdim. Bu erkeklere namam ýok ýöne goýup. Onsoň diýene bir ýazýar maňa. Salam diýip, menem kim diýenne buňa? Way salam diýip ýazsam men azym, sen atyň kim diýip. Way menem Jemal diýdim maňa. Bu ýerçekeniň men etjek bolýan zatyn bilýän men agşama taýýarlajak bolýar. Saptym diýene şara boýlanmak diýil ana eýlemizden howa çekip dura bizden başga da adam ýok. Maňa menem ýaşyz diýene bir telefonum şey diýetden bassym da sen sireken ne bilam. Geçirdim bolyn mara. Bir agzynda bir diş ýok, bir aňyrdan sataşdy. Salam, Pagaman mi? Mung manat pensiýalyan. Agbolly pek geýtirip aleyne ýagytran, bir tanışyp bolaýsa nomeryň beräýsen diýip. Diýdim, goýuw diýene, öňüme birini bogullyp zordan indim diýdim. Way agzynda diýdim. On bir diş ýok agranlygyň men näme deýin başyma ýapyn monu, ýöne Hudaý saklasyn bolýar dagy. Vay men atamara Moskvişte köýne toklar, indukları yumurtka basrya, şonýalyk maşin sürýänmi? Vay. Baraň aýdyň ýaryma, derman bolsun janyma, dermanymyň haýry ýok, özü gelsen ýanyma. Suwa garşy, ay bakar aya garşy, tay tapylmaz jahynna. Adamyň bir mätäç zady hoşsözdür. Hoşsöz aýdyň, depetine täç bolar. Dirlikde aýdyň, diri käsilaň, kim bilip dur, bir ýyldan soň geç bolar. Allah jan, Hudaý jan, mara jigim. Göre bilmedigen göze çıksın çigim. Sen mara çigim. Jekcan bolsaň men mara burslaw çigim.